Türkmen hökümeti tarapından ıglan edilen ilat sany köpleri gen galdyrdy. Häkimetlerin 16 ýyl garaşdyryp beren sanlaryna görä soňky 30 ýylda ýurdun ilaty tas 2 hesse köpelen bolmaly, emma ýurdun dürli tebitlerindäki ýagdaý ol ýerde ýaşaýanlaryň epesli adalanlygyny görkezýär. Türkmen häkimetleri soňky 12 ýylda ýurdun ilatyny 2 ýedek sanamagy guramalaşdyrdylar we 2010-njy ýylyň ilat ýazywynyň netijelerini çap etmekden saklanyp, bu gezekçiniň netijelerini 7 million adam diýip yglan etdiler. Bu aralykda Azatlyň habarçylarynyň dürli vilayetlerden berýän habarlaryna görä ilatyň epesli adalmagy hemme ýerde gözeýilýär. Köpçülikliň täkmet migrasiýasy, ölüm derejesi we çağa dogulşunyň pes bolmagy ilatyň köpelmegine päsgilçilik döredýär. Ilatyň adalmagyny döwlet edaralarynda işleýän çeşmeler tarapyndan azatlyga berilen resmi maglumatlar hem görkezýär. Hususan da Balkan vilayetiniň döwlet guruluşlarynda içerki ulanyş üçin bar bolan statistiki görkezijilere görä, käbir ilatly ýerlerde soňky 2-3 ýylda ilatyň sany tas 2 hesse adalypdyr. Mysal üçin 2000-njy ýylda Türkmenmaşdaky Aktaş şäherçesinde 12300 adam ýaşaýardy. Häzir 2023-njy ýylda bu ýerde 7100 adam ýaşaýar. 2000-njy ýylda Jangar şäherçesinde 18000 adam ýaşany bolsa, 2023-njy ýylda 14250 adam ýaşaýar. Bu ýerde köp gazak, rus, tatar, Azerbaýjan, Ermeni milletli ilat ýaşaýardy. Köpüsi ýurtdan göçüp gitdi. Diýip yerli hökümet edaralarynyň biriniň işäri adynyň agdalmazlygy şerti bilen gurrun berdi. Habarçylaryň sözlerine görä köpçülikliň täkmet migrasiýasy we ýurtdan hemişelik gidýänleriň sanynyň köpelmegi sebäpli ilat sanynyň adalmagy bilen bilelikde ölüm derejesi hem çağa dogulşunyň pes bolmagy ýaly ýagdaýlar hem dowam edýär. Demografik ösüş gaty pes. Maşgalalarda çağalar az. Köp çağal maşgaly ýok diýen ýaly. Soňky näçilli maşgalalarda iň köp 2-3 çağa bolýar. Deňeşdirmek üçin aýdylsa hatda 1990-njy ýyllarda da 6-8 çağal maşgalalar bolýardy. Inni beýle däl. Dip Azatlyň habarçysy aýdýar. Hökümetiň yglan eden ilat sanynyň görkezijileri ýöneki raýatlary da gen galdyrdy. Ýurdun ilatynyň adalanlygyna hiç kim şüphelenmeýär. Belki de häkimetler hemmäni bir näçe gedek tanandyr. Hatta ölenler hem sanan olmaklary mümkin. Dip Türkmen başly söhbetdeşimiz aýtdy. Tas 17 ýyllap ilat sany barada hasawat bermedik Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda doguluş we ölüm derejesini görkezýän maglumatlary hem köpçülige mälim etmekden saklanýar. Ýurdun 7 million ilaty baradaky resmi beýany bilen baglanşykly Mari vilayetiniň ýaşaýjylary hem şu günler pikir alýarlar. Bayramalyda hiç kim 7 million adam baradaky resmi sanlara ynanmaýar. 1995-nji 2000-njy ýyllarda ýurtda 5 million adam bar diýen san çap edilende de hiç kim ynanmandy. Emma şol döwürde häkimetler käbir zatlary edýärdi. Buluçlara pasport berildi we olar türkmen diýilip hasaба alındy. Şol döwürde hemme ýerde adam köpdi. Indi hatda uly şäherçeler de boş. Käwagt köçelerde diňe bir adamy görüp bolýar. Diňe bazarlarda adam göze ilýär. Käbir obalarda erkek ýok diýen ýaly. Erkekler öňden märi iş gözläp gitdiler. Indi aýallar hem köp gidýärler. Dip Mardaky çeşme gurrun berdi. Azatlyň çeşmeleriniň garaşsyz media neşirleriniň we halkara uramalarynyň maglumatlaryna görä Türkmenistandan onlar çylbäri uly migrasiýa akymy dowam edýär. Ýylda ýüzlerçe müň adam ýurtdan gidýär. Gidenleriň agla we köpüsi ýygyna dolanmaýar we ýene uly bölegi mümkinçiligi bolsa ýygyna gaýtmagy planlaşdyrmaýar. Agyrlaşýan sosial-ykdysady meseleler köpçülikliň ýersizlik, korrupsiýa adamlary ýurdun daşynda täze mümkinçilikleri gözlemäge mejbur edýär. Türkmenistanyň häkimetleri migrasiýa temasyny hem resmi taýdan agdamýarlar. Ýurtdan gidenleriň sanyny görkezýän maglumatlary hem çap etmeýärler. Döwlet statistika komitetynyň başlygy 2022-nji ýylyň dekabrynda geçirilen ilat ýazywynyň netijelerini yglan edip, Türkmenistanyň umumy ilatynyň 7 million 57 min 841 adamdygyny öňe sürdi. Ondan öň iň soňky ýa-da resmi statistika 2006-njy ýylda çap edilipdi we şonda ýurtda 6,7 milliondan gowrak adamyň ýaşaýanlygy öňe sürilipdi. Ondan ozal 1995-nji ýylda ýurdun häkimetleri 4,5 million ilatyň bardygyny aýdypdy. Ondan ozalky sana görä 1980-nji ýyllaryň ahirinde Türkmenistanyň ilatynyň 3,7 milliondygy aýdylypdy.